Assalamu alaykum, hormatly müşahiçler, qadarly Aydym Saat söýüjler we dinleýijiler. Bugun hepden ýegişenme uny may aýynyň 30-y Gahrman arkadamyň tagallaty bilen açylan Türkmen we tele ýaýlymyň şeýlede edid arkadamyň saýatyny Agşähermede Aşgabatyň görküne gör goşup oturan Aşgabat Medeni Din Jalş merkezi bilen bilelikde taýýarlap her hepdeniň ýegişenme uny size hödürleýän o wagtlar taýlaşan natly gepleşigimiň täze sany ýaýlyma çykdy. Biz gepleşigimiň başyna o wagtlarmy saýlaşdyran Türkmen halkynyň ykbalyny ýagtylandyran, bize sunwatda halipa bolup duran, Gahrman arkadamyda köp sag bolsun aýdýas, Mehriban arkadamyň ömrüne ömür goşulsun, edid arkadamyň jany sag bolsun, Gahrman arkadamyň dünýäni soluk, dünýä görürlük alyp barýan beýgi işleriniň elmedama ulur waşyklara wetsenmegini tüýsüremeden arduwlaýas. Gahrman arkadamyň saýatyny Türkmenistan parahatçylygyň we ynançmagyň watany ile ajaýyp bilimizde de Batyar Türkmen halkymyza goýgunlyň, toýlugynyň, baglygynyň ýar bolmagyny tüýsüremeden arduwlaýas. Mehriban ileşler, hormatly müşahiçler, şeýle ýaş arduwlar bilen biz her hepdeniň ýegişenme uny size hödürleýän o wagtlar taýlaşan natly gepleşigimiň täze sanyna başlaýas. Elbetde Mehriban ileşler, hormatly müşahiçler, o wagtlar taýlaşan natly gepleşigimiň bugünkü sanynyň üstü bilen halipalarymyň dörejiliginiň bir näçe aýdymlary diýarymyzda ýaş diýen aýdymçylarymyň ýerine ýetirmegine size ýetirer. Bugün gepleşigimizde halipa bagşylanma Qurban Murad Dağbaşyýewiň Türkmenistanyň at gadanan artisti Bally Hajyýewiň şeýlede halipalarymyz Nurberdi Gulowyň, Recep Gul Kerimowyň dörejiliginiň, Çopon ýolunyň umumyň halipalarymyň dörejiliginiň meşhur aýdymlary o wagtlar taýlaşan natly gepleşigimiň bugünkü sanyny bilen size ýetirer. Şoň üçin başga ýaýlyma geçmeden Türkmen we tele ýaýlymyny o wagtlar taýlaşan natly gepleşigimizde tomaşa etmekliňizde dowam edin, biz bilen galyň. Bugün bolsa gepleşigimizde o wagtlar taýlaşak ýigitlerimiz, siz üçin halipalarymyň dörejiliginiň bir näçe aýdymlary ýerine ýetirip berjek ýigitlerimiz diýarymyzyň Mar welaýatynyň ýaş diýen aýdymçymyz Kemal Oradaliýew şeýlede diýarymyzyň Balkan welaýatynyň zihin aýdymçy biziň halipa bagşymyz Türkmenistanyň halk artisti Recep Gul Kerimowyň insi 4 Gul Kerimow bugün biziň gepleşigimizde usta sadanlar bilen, sadana dostlar bilen biziň gepleşigimizde gatnaşýarlar ýigitler. Gepleşigimizde hoş gördük diýäs. Hoş geldiňiz. Sağ ol beň Murat, bilen o wagtlar taýlaşanlar gepleşigine çağıranyň üçin. Biz hem her ýekşembe buny höwet bilen dinleýär, deňduş aýdymçylarymyz köp başardyklaryny görkezýärler. Biz hem halipa başlarynyň aýdymlaryny halkymyzyň göwnüne turan, ýüregine giren aýdymlaryny getirmek mümkin bolsa, gepleşigiň dowamynda dinleýijilerimize başardymyzdan ýerine ýetirip fırsatdan peýdalanyp Mehriban arkadamyza ýaşlara şeýle mümkinçilikleri dörep berýän üçin köp sag bolsun aýdýar. Boý Mehriban arkadamyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun, tutýan işleri elmedama rowajlasyn. Biz emine Balkan welaýatynyň Esenli Tramynyň Garadaş owasyndan geldik. Her hepde gepleşiňiz görýäs, lezzet bilen dinleýäs. Biz emine halipalaň döretkilen aýdymlaryny, çofon ýoluny başardymyzdan ýerine ýetirýäs. Şu günem gepleşigimiň şu sanyna çofon ýolundan Nurberdi halipaň aga Recep Gul Kerimowyň ýerine ýetiren aýdymlaryny ýerine ýetirip şol aýdymlar bilen halkymyza lezzet paýlaýlyk geldik. Şu pursatdan peýdalanyp halipalar tirsegine galdyran, bize baş halipa bolup duran Gahrman we Mehriban arkadamyz köp sag bolsun aýdýan. Mehriban arkadamyň jany sag bolsun, başytyk bolsun, ilmidama il bähwetli, ýurt ähmiýetli işlerine arabaşlyklar arzuw edýän. Köp sag bolun. Kemal 4 Gul arduwlaryňyz hasyl bolsun. Size de dörejilik aleminde uly üstünlikler arduwlaýasyny, Gahrman arkadamyň saýasyny aýdym aýdyp bilýäs, aýdym döredip bilýäs. Döredýän aýdymlarymyzy Gahrman arkadamyň tagallaty bilen açylan Türkmen we tele ýaýlymynyň üstü bilen, o radio ýaýlymynyň üstü bilen dinleýijilere ýetirip bilýäs. Ýene bir ýoly sunuwa däleminde siziň kiňizde de uly üstünlikler arduwlaýasýar. Gepleşigimiň dowamyny bir näçe size taýýarlan sowallarymy bar. Gadakly söhbet ederiz. Gepleşigiň dowamyna ýa-ni öýüňizden mellediňiz bir näçe halipalarymyň dörejiligini beýleýän bir dinleýijileň kalbyny orun tutan meşhur aýdymlary bugün o wagtlar taýlaşan natly gepleşigimiň şu sanyny ýerine ýetirip dinleýijilere lezzet berer diýip ýa-ni öýüňizden sözüňizde bellädiňiz. Bizem şol aýdymlar bilen dinleýijilere lezzet berjekligini anlanýar. Ýöne bir aýdymlara geçmäke sowal bilen ýüzleneýin. Şol sowal elbetde kiňde de degişli, kiňde
öz pikirlerinizi bilen jogaplandyryp bilersiňiz. Indi biz bilýäs Gahrman arkadaşymyzyň saýasyny tugulamy kiňde bir sunuwata ýa-ni girişen ýaş aýdymçylar. Häzirki wagtda özüňizi nähil maksatlar goýup zähmet çekýäňiz, nähil arzuwlar bilen ýaşaýaňyz? Kemal. Murat, men bu sowaly gysgaça jogap bermek istäýär. Gahrman arkadaşymyzyň taýsy tagallarlary bilen täzeden dikeldiler. Halipa şäher ýolundan ilham alyp, halipalarymyzdan bire miras galan aýdymlary ýoýman, dol we dogry ýerine ýetirmekligi maksat edip zähmet çekýär. Gelecekde de sunwatda öz ýoluny tapan, il içinde tanalyan, ilhalar bagyş bolup ýetişmegi arzu edýär. Benim häzirki wagtda Gahrman arkadaşymyzyň biz ýaşara edýän ýewut ünnewlerinden ilham alyp, halipalarymyzdan miras galan aýdymlary asyl nusgatyny halkymyza ýetirmekligi maksat edinip zähmet çekýär. Gelecekde de nesip bolsa häzirki halipalarymyz ýaly nusga ararlyk aýdymçy bolup ýetişmekligi arzu edýän. Onda bizim size Mehriban arkadaşymyzyň saýasyny öňüňize goýan maksatlaryňyzyň murat tapyp kalbyňyzda beýän arzuwlaryňyzyň hem hasyl bolmagyny tüýsüremeden arzuwlaýatsa, ýene bir soraw bilen size ýüzlenmek isleýän. Durmuşda esasat näme diýip pikir edýäňiz? Kemal. Murat, durmuşda esasat öz ornuny tapmak. Gahrman arkadaşymyza, watanymyza, il günümizde gopal bolup ak ýürekden hyzmat etmek diýip pikir edýär. Aslında durmuşyň maňasy şonda. Gahrman arkadaşymyza, watanymyza, halkymyza gerekli adımlar bolup ýaşamakda. Teşekkürler. Dörtguli, sizden näme jogap bar? Benim Kemalyň aýdanyna goşulýan meniň hem jogabym şeýle. Mehriban arkadaşymyza, halkymyza, watanymyza gopaly hyzmat edip zähmet çekmek diýip jogap berýän. Köp sag bolun ýigitler. Gowy jogaplar aýtdyňyz. Her birimize halkymyza, Gahrman arkadaşymyza, watanymyza gopaly bolmak, sunwatdaky zähmetlerimiz bilen, täze döretjek aýdymlarymyz bilen, täze gepleşiklerimiz bilen Gahrman arkadaşymyzyň önümini ödemek, halkymyzyň önümini ödemek, edip arkadaşymyzy, halkymyzy toýlarda, bayramlarda bir sunwatdaky zähmetimiz bilen, sunwatdaky işlerimiz bilen begendirmek her birimize meýser etsin. Gepleşigimizi siziň ýerine ýetirmeňizi bir aýratynlykda aýdymlar bilen dowam edelim. Soňra näme gepleşigimizi fotoşyk arkaly dowam eder. Siziň ýerine ýetirmeňizi halipalarymyzyň dörejiligininden bize miras galan bir näçe meşhur aýdymlarym dinleýijilere gepleşigiň dowamyny ýerine ýetirip berersiňiz. Häzir bolsa bir her haýtyňyz bir aýdym ýerine ýetirip beriň. Mehriban ileşler, hormatly müşahitler, sizem Türkmen tele ýaýlymyny o wagtlar saatlaşyny gepleşigimizde ýigitlerimizden ýerine ýetirjek ajaýyp aýdymlaryny diň salyň, lezzet alyň. Dinleği yüreğimi tüleyin, dinledim intizar gözlerim, yüreğimin intizar gözlerim. Dinleği yüreğimi tüleyin, dinledim intizar gözlerim, yüreğimin intizar gözlerim. Ay sana nirelerden gözleyin, dinledim intizar gözlerim, yüreğimin intizar gözlerim. Ay sana nirelerden gözleyin, dinledim intizar gözlerim, yüreğimin intizar gözlerim. Bilmenem kaydı cennetin günü, bilmenem kaysı bağın bilmeni, bilmedim kaysı bağın bilmeni. Gözledim geçememizdir yani, dinledim intizar gözlerim, yüreğimin intizar gözlerim. Ay sana nirelerden gözleyin, dinledim intizar gözlerim, yüreğimin intizar gözlerim.
oldu ferişte. Derdime derdirman sen işte. Sen kıydın intiharı güllerim, güllerim intiharı güllerim. Ay sana nerelerden gülleyim, sen kıydın intiharı güllerim, yüreğimin intiharı güllerim. Cemalın bir görmene dar etme, aşk bağışını bir karar etme, aşk bağışını bir karar etme. Giltene gün dünyame dar etme, sen kıydın intiharı güllerim, sen kıydın intiharı güllerim. Ay sana nerelerden gülleyim, sen kıydın intiharı güllerim, sen kıydın intiharı güllerim, sen kıydın intiharı güllerim, sen kıydın intiharı güllerim. Yedirlerimin medhet ton yerleri, yedirlerimin medhet ton yerleri, beni ümünüp atşattıran gülleri. Arşa al yar barhan güler yüleri, benim gidi oban bekvan oban, benim gidi oban bekvan oban. Bol tarafı deryadır yar deniz, durlu ovan ile geçir ovan. Halı dokar geçte çeker gelinler, benim gidi ovan bekvan ovan, benim gidi ovan bekvan ovan. Yiğitlerim erken doğdu pali, benim gidi doğan bekvan ovan, benim gidi doğan bekvan ovan. Nur yer oğlum sana mılan intinar,
Mehriban ileşer, hormatly tamaşaçylar, owalar sağlaşan atly gepleşigimizi dowam edýär. Sene gepleşigimizde biziň ýaş dehin aýdymçylarymyz Kemal Goradaliýewiň şeýlede 4 gul Keriýewiň ýerine ýetirmegine bir aýratynlykdy, ajaýyp aýdymlara diň sallyk ýigitlere ýerine ýetirip beren owadan aýdymlar üçin köp sag bolsun aýdýas. Ne gepleşigimizde söhbetde şu arkaly dowam edelim. Insana mahsus duýgularyň içinde iň güýçlüsi haýsy diýip pikir edýäňiz? Kemal. Ben Murat insana mahsus olan duyguların en güçlüsü ene sevgisi pasar edýän. Sebäbi enenin öz perdendinden olan sevgisini hiç bir zatdan deňep bolmaz. Enenin mehrinden onun pekim paýsada ýurulan öwüt ünnewlerinden ganyp ulanan çağlar. Ýylyna watana wurfala adamlar bolup ýetişýär. Ne bu sowalyna meň jogabym şeýle. Teşekkürler. 4 gul näil jogap bererkä 4 guly. Näil pikir edýän? Insana mahsus duýgularyň içinde iň güýçlüsi haýsy diýip hasap edýän? Menem beň Murat bu sowaly hiç hili pikirjiňlenmäni ene sevgisi diýip jogap berdim geldi. Enenin öz perdendi hakynda edýän aladalary ähli adamlar üçin nusga bolup durýar. Şeýle bolsaň türkmen halky mehriban enelerimize käbä menen diýip ýüzlenýär. Şonuň üçin hem berkara döwletimiziň bagtyarlyk döwründe enelerimize aýratyn uly hormat goýulýar. Bu wagtda mehriban arkadaşymyz biziň ählimize nusgalyk göreli mektep bolup durýar. Mehriban arkadaşymyň halkymyza sowgat berýän her bir eserlerini ene hormat goýmagy olara söýgü mehri bilen gurşap almaklygy ünleýär. Şoň üçin menim şu pursatda enelerimize uly sarpa goýan mehriban arkadaşymyza köp sag bolsun aýdýan. Gahrman arkadaşymyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun, alyp barýan işlerini uly urawaşyklar arzu edýän. Ben Murat'ını şu an enelerimiz hakda söhbet etdik. Eğer karşı olmadan enelerimiz hakkında döredilen aydın bilen devam edeyim. Bolýar. Ýöne häzirki enelerimiz hakkında ýerine ýetirjek aýdymlarymyza geçmeden öňürti menem öz ýerdegimde şahyrlarymyzyň enelerimiz hakkında döreden şu ajaýyp setirlerini dile getireýin. Soňra her haýsyňyz mehriban käbelerimiz hakkında bir aýratynykda aýdym ýerine ýetirip berersiňiz soňra näme bir çopon ýolunun beýle halipalarymyzyň dörejiligini bedeýän Gurban Murat Dağbaşyýewiň barlyk hajyýewiň dörejiligini bedeýän meşhur aýdymlardan adama bir kysanyny ýerine ýetirersiňiz, şol aýdymlar bilen gepleşigimiz dowam eder. Şahyr enelerimiz hakynda şu ajaýyp setirleri bize miras salypdyr. Menem häzir gepleşigimiz şu ýerine şahyrlarymyzyň enelerimiz hakynda döreden şu ajaýyp setirlerini dile getirmekçi. Biçak hormat goýun ene diýdiler, ady dillerimize doga diýdiler. Bir gedek ýykmaklyk enenin göwnün ömür geçilmejek günä diýdiler. Daglary, baglary bedeýän guşlar, geçde her näçe tomuslar, gyşlar, enesiniň ýatan höwürt gözüni hiç açan, hiç mahal unutmazmışlar. Ähli ösümlikler, ähli agaçlar, mukaddes toprağa baş egermişler. Ene bilen toprak bir meňdeşdatdyr, şonu unutýanlar, baýnamazmışlar. Dert çekip, göz ýaşym şabırdap gitdi, kör bolly, yüregim labırdap gitdi. Enem öpdi bolýan gabaklarymdan, gapyl gözlem birden lowurdap gitdi. Ene hakda köp gürlediň besinni, diýen adam, maňa gulak asynni, haçan ýere süsürlene sönýänler, mehr paýlap ýanyp duran kesinni. Gürlesem, bir akyllaryň adyndan, şonu hiç kim çykarmasyn ýadyndan, döreýär dünýäniň ähli zatlary gün şöhlesi bilen ene süýdünden. Bagşy perdelerini aýawly saklar, daýhan ene ýeri aýawly saklar, akly ýerindäki hakyky insan öz mehrem enesinem aýawly saklar. Çywyk at wagtynda ulagym meniň, şeýle bir agyrdy gulagym meniň, ene melhemetdi öz mehrem süýdün şol bolly dermanym dilegim meniň. Eneleriň gudratyna döneýin, eneleriň ýorgudyna döneýin, ekläp durmuş daglaryna ataran şol daglaň bir udyna döneýin. 80-niň onundan giyiripdir enem, misli mehr ýüpün düýüripdir enem, bişiren çöregi şeýle tagamly megerem öz mehrin garypdyr enem. Ganasyz guş, agsa keyik bolmasyn, seniň gözlegiň balam seyik bolmasyn. Enem diýdi, diňle oglum pendimi,
beýgelseň de sesiň belent bolmasyn. Teşne wagtym yakan çeşme çaýym sen, günnüz günüm gijelerine aýym sen, ömrümüň bedegi mehriban käbäm, bu dünýede berilen bagyt paýym sen ýaşahyr. Mehriban käbelerimizin, mehriban ejelerimizin ýylgyryşlaryna sebäp bolýan, mehriban arkadamyza gepleşigimiziň şupurzadynda köp sag bolsun aýdýas. Gahrman arkadamyzyň ömrüne ömür goşulsun. Eziz arkadamyzyň saýatyny diýarymyzda enelerimiz hakyny owadan aýdymlar döräp dursun. Owadan aýdymlar hemişe şular ýaly gepleşiklerimizde, toýlarymyzda ýaňlanyp dursun. Häzirem mehriban ileşler ýigitlerimiziň ýerine ýetirmegine, mehriban käbelerimiz hakyna ajaýyp aýdymlar bilen dowam edýär. Dinläň, diýin jalyň, lezzet alyň. Gözümün ak sütlerim, lelelep çanelim. Gözümün ak sütlerim, lelelep çanelim. Gecelerine kutlu gördüm, hüdülep çanelim. Gecelerine kutlu gördüm, hüdülep çanelim. Oh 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 çanelim. Yaşlığımda, bağrımda kayda gittin şanelim. Yaşlığımda, bağrımda kayda gittin şanelim. Aydın'da min varinaga bola kalım şanelim. Aydın'da min varinaga bola kalım şanelim. Oh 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 şanelim. Yemme dağdan başlanacı din edidim şanelim. Yemme dağdan başlanacı din edidim şanelim. Yine toprak döküp yaşan eğrememiz şanelim. Yine toprak döküp yaşan eğrememiz şanelim. Oh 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 şanelim. Tədedin min sabah oldu, insim dünya şanelim. Tədedin min sabah oldu, insim dünya şanelim. Digarını varsa görsem, yok armanım şanelim.
versin yok armağanım şanim. Oh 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 şanim. Oh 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 şanim. Kevep buldu yanımda, yürek mıdan incalar, içim can buldu yanımda. Aydın köyü em olur, şartlıklar cem olur. Ayırganım yok olur, içim buldu yanımda. Ayırganım yok olur, kevem buldu yanımda. Tığım men donum, kevem buldu yanımda. Tığım men donum, içim buldu yanımda. Kıynanına bozuldum, yılgırına ödüldüm. Dünya öyle gelinlik, içim buldu yanımda. Dünya öyle gelinlik, kevem buldu yanımda. Sağım ok men donum, içim buldu yanımda. Ayırganım yok olur, kevem buldu yanımda. İçim buldu yanımda, kevem buldu yanımda. Tekziğinin itiqalı şöllerde, şol yerlerde. Ömrümün şağıyla qalı şol yerlerde, şol güllerde. Tekziğinin itiqalı şöllerde, şol yerlerde. Ömrümün şağıyla qalı şol yerlerde, şol güllerde. Yatlamalardan aşmarın, aşmarın. Yürümün ve aşmarın, aşmarın. Bir pansın gördüm taşların, taşların. Şol yerlerde, şol güllerde, güllerde. Sen benim dilde yetilim, kanmalı dikitim. Yadın lisimi
bozuk mehir duydum sol ellerde sol güllerde. Başım kollarıma koydum tüydüm ben yar seni tüydüm. Koğlum bozuk mehir duydum sol ellerde sol güllerde. Yatlamalardan aşmadın aşmadın. Kıypansın gördüm taşlarım taşlarım. Sol yerlerde sol güllerde güllerde. Sen benim dilde getirin, kanlı ağladı getirin. Yadını sevmeyi getirin, sol güllerde sol yerlerde. Sen benim dilde getirin, kanlı ağladı getirin. Yadını sevmeyi getirin, sol güllerde sol yerlerde. Sol güllerde sol yerlerde. Sol yerlerde sol güllerde. Sol yerlerde sol güllerde. Ayna bir ayna bir tertibim ayna bir tertibim ayna bir. Seni tüydüm gel kıydım donur benim ayna bir ayna bir ayna bir tertibim ayna bir tertibim ayna bir. İntiharım ayna bir. Görebilmesini gören adamlar aklını kusum hayran eden aynalı. Toy oynatayım adam seni bir daha yürüyüşümü veyran eden aynalı. Görebilmesini gören adamlar aklını kusum hayran eden aynalı. Toy oynatayım adam seni bir daha yürüyüşümü veyran eden aynalı. Aynalı aynalı tertibim aynalı tertibim aynalı. Seni tüydüm gel kıydım donur beni aynalı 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 tertibim aynalı tertibim aynalı. İntiharım aynalı. Boy dostlarım bilin dursun şimalım. Arasından saylan yazın ay balım. Ak gülümde vara karşım ya ay balım. Yürüyüşümü veyran edin aynalı. Doğuna bakmasın benim şanımı yalar. Kanım eşliğin beni hayrana koyar. Gülüş bitiklere armağanım kadar. Yürüyüşümü veyran edin aynalı. Aynalı aynalı
seni delik, ay seni delik 9 yıldır ötönür ey. Hayda vatan tuttun ağam Abdullah. Dolunmaz mı, ay dolunmaz mı insan için gidenine? Hayda vatan tuttun ağam Abdullah. Abdullah doğun bir defen gözle tapırını seni, gözle tapırını seni. Dağı arınım, ay dağı arınım, aydım tuttum havariye. Lan onun gırtıldığı ağlarım. İni atası, vah ini atası nedir vay senin kararın ey. Hayda vatan tuttun ağam Abdullah. Abdullah doğun bir defen böyle taparını seni, böyle taparını seni. Üstümü de, ay üstümü de hicran oldu tepilli. Kovanım gidip dırdım vay epilli. Kanalıyım, ay kanırlanıp atamın bili bükülüye. Hayda vatan tuttun ağam Abdullah. Abdullah doğun bir defen böyle taparım seni, böyle taparım seni. Gülüp, ay gülüp oynamadık bilecek hat oluver. Bütün bilden gittim yine yat oluyor. Maltım oluyor, ay maltım olu kanağlanır mat oluver. Hayda vatan tuttun ağam Abdullah. Abdullah doğun bir defen böyle taparım seni, böyle taparım seni. Maltım ulu, ay maltım ulu kanağlanır mat
Güzel taparım seni Aldınla doğun biberin Güzel taparım seni Güzel taparım seni Güzel taparım seni Mehrbani ileşler, hormatly tamaşaçylar, owalar taýlaşyny gepleşigimizi könesizdir sahipamyzda dowam edýäs. Gepleşigimiziň her sanyny syn edýänsiňiz, tomaşa edýänsiňiz, Gahrman arkadaşymyň tagallaty bilen açylan Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň bagtyar talebi şahir dostumyz Kerim Haliýew bir näçe sowallaryny bize ýollaýar. Elbetde könesizler sahipamyzyň esas maksady näme? Halipalarymyzdan bize miras galan Türkmen halk aýdymlaryny, nusga şahirlerimizin sözlerini dören aýdymlarda, destanlarda gabat gelýän gadymy Türkmen sözlerimizin täbirleriniň manasyna çoň düşünmek şu sahipamyzyň esas maksady. Bugun gepleşigimizde de dört guly şeýlede Kemaly Kerim Haliýew bir näçe özüniň sowallaryny ýollapdyr. Şol sowallary size ýetirmekçi. Her hödürlejek sowalymyň 4 tane jogaby bolar, ýa-ni şol 4 jogabyň içinde de bir jogap dogry. Ne bätişke kumynna dowam eder. Her haýdyňyz öz pikiriňiz bilen dogry jogap tapmaklygy synan şartyňyz. Düşnüklimi? Onda ilkinji sowaly size hödürleýäs. İlkinji sowalym Seyit Nazar Seýdiňiň Çağdır bu çağlar atly goşgusyndan allyk. Elbetde bu aýdyma urulan şygyry ikiňizden bilýänsiňiz. Ölçörme odumley, gozgama derdim, dert başımdan aşeney çağdır bu çağlar. Ne şu setirde ölçörme diýen söze gabat gelmek bolýar. Ölçörme sözi näme manyny aňladýar? Odu ölçürmek, oduň derejesini ölçemek, gowy ýanmak üçin odu gozgoşdurmak, oduň üstüne suw goýmak. Gowy ýanmak üçin odu gozgoşdurmak diýip pikir edýär. Tutaşdırmak da. Ölçörme odumy gozgama derdim, dert başımdan aşan çağdır bu çağlar. Dört guly, haýdy jogap alýar. Benim şu koşulýan kelam. Gowy ýanmak üçin odu gozgoşdurmak, tutaşdırmak. Şeýlemi? Pikirem ýitgany şo jogapda da galýas. Mehrbani ileşler, hormatly tamaşaçylar, ne ýigitlerimize ilkinji hödürlän sowalymyz ölçörme sözi boldy. Ölçörme sözi näme manyny aňladýar diýen sowalymyzda ýigitler gowy ýanmak üçin odu gozgoşdurmak diýen jogap saýladylar. Jogap dogrymy? Berekellah. Ilkinji saýlan jogabyňyz size üstünlik getirdi. Indiki hödürlenjek sowallarynyň jogaplaryny ýeňillik bilen tapmaklygyňyzy arzu edip, indiki sowala geçýär. Näge han sözi näme manyny aňladýar? Jogaplar bilen tanış etmeden öňürti Magtumulat amyzyň geçdi diýdiler goşgusyny şeýle setirlere gabat gelmek bolýar. Şol setirde de näge han sözüne gabat gelinýär. Näge han ugrady aýralyk dagy Seydim tarhan çeker derdi pragy diýär. Şu setirde näge han sözi näme manyny aňladýar? Jogaplar uzak ýol, dağ alkymyna ýol, duýdansyz tötänden birdenke uly tiýilir. Uzak ýol diýip pikir edýär. Näge han uzak ýol. Yani duydansı şu Duýdansyz tötänden birdenke. Dört guly şo jogap saýlar. Kemal size uzak ýol. Goşgyny näme bir ýa-da gaýtalap berýän. Bu pikirleneli. Näge han ugrady aýralyk dagy Seydim tarhan çeker derdi pragy diýär. Uzak ýol diýip. Şan saýlajak. yani şu duydansı Tötänden birdenke. Jogaplary ýitgany Kemal. Ýok. Saýlay, dört gulyň saýlan jogabyny goşulay, ýa öz saýlanda galjakmy? Haýdy jogap saýlaýan. Mümkin uzak ýol ýalňyşdyr ýa dogrydyr. Men ýöne mümkin seni dogry jogabyňdan aýyrjak bolup, dört gulyň saýlan jogabyna goşulýanlar mümkin dogry jogaba ýakynlaşdyrjak bolup aýdýanlar. Gotornukly jogabyň Uzak ýol. uzak ýol. Mehrbani ileşler, hormatly tamaşaçylar, näge han sözi näme manyny aňladýar diýen sowalymyzda dört guly duýdansyz tötänden birdenke diýip jogap saýlady. Kemal bolsa uzak ýol diýen jogap saýlady. Indi jogaplar aýratynlykda. Haýsy jogap dogry? Elbetde duýdansyz tötänden birdenke.
Näge handan gözüm düşdi. Sevda düştü serime. Oo. Aydymdan ýadyma düşdi. Ay berekellah. Inniki sowala geçýäs. Inniki sowal Humaý sözüne näme manyny aňlady. Şahyr Keminanyň sözüm marsaňa goşgusyny şeýle setirlere gabat gelmek bolýar. Dal gerdenden tylla heykel dakmasaň, Humaý gözüň süzüp gaşyň hakmasaň diýär. Şu setirde gabat gelýär. Humaý sözü näme manyny aňlady. Jogaplar bilen tanış edeýin. Gadymy düşünje görä kimin üstüne kölege salsa şol adam paşa bolarmyş diýilýän haýaly goş, goýgum tülgöz, goňur göz, owadan görmege gelişikli. Haýdy jogap saýla. Men owadan şu görmege gelişikli. Owadan görmegi. Men dört bulen kalşy. Hoşlaýan ýalňyjam orada joň dowajak bena şu gezekdiň. Eýlemi? Ya hakykatdan hem öýdüň Ya öldüm. Humaý sözüne şu jogap ýakyn elýär diýip saýlaýan. No. Mehriban ýa-da hormat tamaşaçylar, Humaý sözüne näme manyny aňlady diýen sowalmyda ýigitler owadan görmege gelişik gilliýip dogry jogap bermekle başardylarmy? Elbetde başardylar. Berekellah diýäs. Inniki sowalmyda geçelim. Inniki sowal tekebbir sözi näme manyny aňlady? Magrupiýanyň mal galmaz goşgusyny şeýle setirlere gabat gelmek bolýar. Tekebbir kılmagyl menlige eyleme 5 günlük döwran gider mal galmaz diye. Şu setirden tekebbir sözüne gabat gelmek bolýar. Tekebbir sözü aslında türkmençilikde gowurlayan sözler. Ne jogaplar bilen tanış edeýin. Özüni ulumsy tutýan gopbam honnon märsi. Tewekkül, oýun etmek, diňe özüňi bilmek. Birinçisi bu kadar. Ulumsy tutýan gopbam honnon märsi adamlara tekebbir diýilýär. Diýip hasap etýär. Şu kadar. Oýun etmek de ba ýöne. Çöberlenje haýdan. Kemal, Men diňe öldüm bilmem. diňe özüňi bilmek. Diýip jogap saýlaýar. No. Tekebbir. Ýene orada goşgyny okap beraýin. Tekebbir kılmagyl menlige eyleme bu 5 günlük döwran gider mal galmaz diýär. Tekebbir. Birinçi jogap 4 gol saýlaýar. Kemal siz Diňe öldüm bilmem. Men menlik bolýar. bilmedim. Soň aýtjagyn. Jogap saýla. Gepleşmeden geçen kısanlarına Türkmenistan hormatly İlyas Ülsü haqydyr täjim ýaş aýdymçylara bir öwüt ünne berji sözlerini men özüm gowulýan diýen söz sunuwa da adam sana üstünlük getirmeýär, kämilleşmäge ýol bermeýär diýip nygtap belläpdi. Ne tekebbir sözi? Öldüm ulumsy tutýan gopbam. Şu jogapda genem 4 gülüň saýlanyny. Mehriban İlyas hormatly tekebbir sözi näme manyny aňlady? Gelin dogry jogap tapalyň. Ýigitler özüni ulumsy tutýan gopbam honnon märsi adama tekebbir diýip aýdylýar diýip dogry jogap tapmakla başardylar. Ýigitler berekellah. Ine köne sözler atly sahypamyzda şahyr Kerim Halifoň bize ýollan sowallary şulardan ibaret. Ine bir näçe günlük durmuşymyzda ulanýan gadymy türkmen sözlerimizden manysyny şeýle-de türkmen halk aýdymlaryny gabat gelýän käbir gadymy türkmen sözleriniň manysyny gepleşmegden bu sanyny bize tomaşa edip oturan ýyllaşlarmy bilen bilelikde düşünnük. Ne gepleşmegde siziň ýerine ýetirmeňizi ajaýyp aýdymlar bilen dowam edäýli. Mehriban ýyllaşlar, hormatly tomoshaçylar, sizem diňläň, diýin jalyň, lezzet alyň. Gece
Ayrılık yerlerde canım yatağın benim. Eğer yanını ayıran kafa giderim, bir giderim, bir giderim. Ayrılık yerlerde canım yatağın benim. Başlaydan yanma beni, yatağın benim. Başlaydan yanma beni, yatağın benim. İçeride de yok böyleler, asla inşirdi. Edip ikram eyleler, biri inşirdi. Biri inşirdi, biri inşirdi. Ayrılık yerlerde neler yatağın benim. Edip ikram eyleler, biri inşirdi. Biri inşirdi, biri inşirdi. Ayrılık yerlerde neler yatağın benim. Yatağın benim, yatağın benim. Susuzluk var kapalı yat günü. Gün gülümdün gül ve gülün ilayın. Gülüp baktım yada kalıp yat günü. Gün gülümdün gül ve gülün ilayın. Gün gülümdün gül ve gülün ilayın. Gülüp baktım yada kalıp yat günü.
Hay yüzüne dolu halı bibinin Şefe ilham, şefe yalan Duymalıyan Duymalıyan Vah vah Damıp dur evinin balı Bibinin ya Bibinin ya Bibinin Yüzüne nurana kaldı Bınayı Hay onun boynu olsa ben senin rayana Oradayım son rayana Son rayana Bir ve bir kul gerek Hılmata gayim boy Gel gayim Vah vah Bulhun kapısına kulüp Bibinin ya Bibinin ya Bibinin Ay görmedikler vertene köymeli Köymeli, köymeli Birin başına birin bile oy oluyan Oy oluyor Vah vah Yatlanıp yatmalı koyup Bibinin ya Bibinin ya Bibinin Aşk şanlı, şanlı aşık Yarı dilhan dönülmez Hayır kalamanıp büyümadım Yanar ben, yanar ben, yanar ben Yanar ben Ayrılık derdinden Vah ayrılık derdinden ağlamamak Ölür men boy, ölür beni Vah vah Tomuş eylesin iyiliği Bibinin ya Bibinin ya Bibinin
ayrılık derdinden Vah ayrılık derdinden ağlamalar Ölürmen boy ölürmen Vah vah Dua eylesin bibinin ya bibinin can için alda gece genliği genrani Ay teze bak oluyor bak düşüp üstünde üstünde vay üstünde Büyümek için alda gece genliği genrani Ay teze bak oluyor bak düşüp üstünde üstünde var Üstünde Büyümek için alacak gece genliği genrani Aynı şehirler gezip genlik yaş değil Yaş değil boy yaş diye Arayıp böyle bizler bunlar Aş değil boy Ay evime doğru deyip başa teş değil boy teş diye Büyümek için alda gece genliği genrani Ay evime doğru deyip başa teş değil boy teş diye Büyümek için alacak gece genliği genrani Ay genliği genrani Büyümek için alacak gece genliği genrani Dilinle Ay İhab yanağından tutun Koşordun boy koşordun Büyümek için alacak gece genliği genrani Ay İhab yanağından tutun koşordun
koşulda Hüymekmişin annemine Genleri gencani Ay aşılarıma çeker yara Yiteceğim o yiteceğim Şirin canım birbirine gel katil canım Atyan canım Aşık sanlı o büyüye gel Öteceğim o yiteceğim Hüymek işin aldığına Genli yengzani Aşık sanlı o büyüye gel Öteceğim Hüymek için alda gece Genli yengzani Ay genli yengzani Hüymek için alda gece Genli yengzani Ay genli yengzani Hüymek için alda gece Hüymek için alda gece Genli yengzani Yine mehriban ileşler, hormatly müşahitler, owalar saatlaşyň atly gepleşigimiň bu nuksanyny ýaş dehin aýdymçylarymyz Kemal Urad Aliýewiň şeýlede 4 guly Kerimewiň ýerine ýetirmegine bir näçe aýdymlara diň sallyk gyzykly söhbet etdik. Köýne sözler sahypamyzda bir näçe ata-babalarymyzdan bize miras galan gadymy türkmen sözlerimizin käbir sözleriniň manysyny çoň düşündik. Muman bir gepleşigimiň bu nuksany bir ýerine düşen gepleşikleň bir bollum diýen umydymyz bar. Gepleşigimiz hem diňleýijilerin göwnünden turandyr diýen umydymyz bar. Biz purtatdan peýdalanyp biziň çakalymyzy kabul edip Marw welaýatynyň gelen ýaş dehin aýdymçymyz Kemal Urad Aliýew şeýlede Balkan welaýatynyň gelen aýdymçymyz 4 guly Kerimew gepleşigimizde gelip bir näçe aýdymlary ýerine ýetirip bereniň üçin dörüjlük topurumyň adyndan sag bolsun. Aýdýas gahrman arkadamyzyň saýatyny aljaňyz alkyş bolsun. Watanymyz hakyny, mehriban arkadamyz hakyny, ýurdumyzyň asudalygy hakyny döretjek aýdymlaryňyz bilen ýyl günüň alkyşyny, gahrman arkadamyzyň şaher paýlaryny münasip bolmagyny tüýsüremeden arzu edýäs. Sağ olun. Mehriban gahrman arkadamyzyň jan sag bolsun, ömrü uzak bolsun, tutýan tutumly işleri elmidama rowaj alsyn. Türkmen aýdym sasynyň haqqy wendary gahrman we mehriban arkadamyza köp sag bolsun aýdýan. Mehriban arkadamyzyň jany sag başydyk. Elmidamy il bähwetli, ýurt ähmiýetli işlerine arawaşyklar arzu edýän. Köp sag bolun. Kemal 4 guly arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Gahrman arkadamyzyň önämli ödemek her birimizde ýar bolsun. Gepleşigimiň başyny ýygyderli tomaş edýäs, seredýäs, ýediňiz özüňiz bilýänsiňiz onu. Owalar sadaşan gepleşigimiň her sanynyň jemi asuda watanymyz hakyny, gahrman arkadamyzyň beýik işler hakyny ajaýyp aýdym bilen jemlenilýär. Sizem bugün biziň gepleşigimizde bedawatly öňe barýan şu asuda watanymyz, jan watanymyz Türkmenistanyň wasfyny ýetirýän joşuny aýdym ýetiripsiňiz, mümkin bolsa şol aýdym bilen gepleşige jemläýilim. Bizim şpurtatdan peýdalanyp dörüjlükli zähmet çekmäge, işlemäge, halal ýaşamaga giň mümkinçilikleri döredip beren, bize sunwatda halipa bolup duran gahrman arkadamyza, halipa arkadamyza gepleşigimiň şpurtatdyny ak ýüregimizden alkyşaýdýas. Gahrman arkadamyzyň jany sag bolsun, edid arkadamyzyň ömrüne ömür goşulsun. Gahrman arkadamyzyň bagtyar türkmen halkymyzyň ýagty geljek üçin alyp barýan, durmuşa geçirýän beýgi işler elmidama uly rowaşyklara wetsensin. Edid arkadamyzyň saýatyny Türkmenistan parahatçylygyň we ynançmaň watanynyň ajaýyp bilimizde bagtyar türkmen halkymyza toýly günlerden ýetirsin. Ine mehriban ileşler, hormatly müşahitler, şeýle ýaşy arzuwlar bilen ýigitlerimiziň ýerine ýetirmegine ata watanymyzyň taryhyny ýetirýän joşuny aýdym bilen bir gepleşigimizi jemleýäs. Ýöne biz siz bilen uzak wagtlyk sagawlaşmyz, ýene-de nesip bolsa alaýjak bir hepden hepden ýegşenme uny türkmen we tele ýaýlymyna owalar sadaşan atly gepleşigimizde diýdarlaşýança hoş wagtyňyz.
Aydın bolor yüreğin her coşuny edilýän işlere sarpabar bolsa halka nesibedir bagtyň daşgyny yurt başyna dana arkada bolsa siziň bilen yetdik parahatlygy side bolan ynam bizi ýalkaýar yetirdiňiz baky bagtyýarlygy ömrüň uzak bolsun dana arkada mehribansiz gahrmansiz arkada. Yürekte kesidi dile getirdim, damarda kan şigerde san vatanım. Şoşa şoşa tarifimi yitirdim, damarda kan şigerde san vatanım. Mertebemin şöhretin şan vatanım.